Hemmäňize salam, gowumy ýagdaýlaryňyz? Inşallah gowudyr. Bu gün Luang Prabang şäherinde birinji günüm we internet almagym gerek. Internet almana barýan. Bärde internetleriň bahasy on-on iki dollar ekän geçenok. Ýöne şu wagt Chat GPT-ye soradym, iň arzan ýerinden almana gidip barýan. Galýan ýerime bir 17 muntlyk ýol eken. Oň adyny aýtmak isledim, eger bolar-da gelseňiz diýip. Men Unitel Luang Prabang, Unitel diýen bir sim kart satýan ýeri bar eken, ondan almana barýan. Başga ýerlerde iki gaty bolsa o taýda ýarty bahasy zady bolup bilýän eken. Ony almakçy, ondan soň Elimde nagtym az galypdy. Ýagny 140 zat dollarym galypdy. Onam Kamboçiýa. Mundan soň geçjek ýerim Kamboçiýa. Ýygnadym. Hany wiza üçin 35-40 dollar zat bermeli girişde wiza ondan soň ýa belki gerek bolar diýip 140 dollarymy ulanmak islemedim nagtymy. Kartymda bardy hasabymda. Enpara kartymda ondan zat etdim dollar dollary TL öwürdim. Ýagny dollar türkde galypdyr TL 39 bir zada öwürdim we alan wagtymyzda 39 zat alypdyk. Ýagny TL öwürdim ýene şo bir zat. Ýagny ýitiren zadym bolmady. TL ýükseleni üçin o ýerden ýagny dollardan TL öwreni üçin ýitiren zadym bolmady. TL ýükseleni üçin dollar türkde galany üçin we ondan soň näme boldy hä ondan soň 2 million kip çekdim. 2 million kipde ýagny 95 dollar zat etýär ýalňyşmasam belki 100 100 dollar 100 dollar etýär. Ony internet alanymdan soň size gowy açyklap aýtjak. Ýöne kän zatda kart ulananymda kän ýitiren zadym bolmady. Gynanypdym başda hany käşgä nagt getiren bolsadym diýip hemmesini ýöne şu wagtlykça ýitiren zadym bolmady gysgaça ony aýtmak isledim. Luang Prabang şäherem kän şeýle daş töweregi görkezeýin gidip bararkam. Şeýle meşhur ýer köp syýahatçylar bärde. Hosteller zatlar bahalary iki dollar üç dollar dört dollar zat ýagny garyşyk odalary ondan soň naharlaram şolar ýaly iki üç dollar iki bäş dollar arasynda bir wagtlyk nahar günortan öýlän ýa-da şolaň her haýsy iki üç dollar arasynda men biraz gymmadrak gördüm sebäbi Tailanddan has arzana garaşýadym nahary nahar tarapyndan biraz gymmadrak geldi ýa-da bäri syýahatçylaň kän bolany üçin gymmadrak bolmagam ahmal. Ýöne galjak ýerler gaty arzan iki do mysal üçin biz iki do iki dollar 50 sende galdym düýn. Bu günem bu günem şony töledim. Bärde näçe wagt galaryn bilemok. Ýöne bärde esasy geziljek ýerleriň hemmesi bu şäherde. We mundan soňky wideolarda görersiňiz olaram. Biram şuny aýdyp geçesim geldi. Bärde Taýlanda görä syýahatçylar az. Ýagny Taýlandda her ýerde nirik barsaň syýahatçy gaty kändi. Ýöne bärde ýerli halklar bilen gabatlaşmak has aňsat. Sebäbi syýahatçylar iň syýahatçylyk şäherinde bile şeýle ýerli halklary görmek bolýar. Ýaňky ýaly. Tailandda ýerli halklary görmek gaty kyn, sebäbi diňe syýahatçy, diňe syýahatçy. Az-owlak görýäň. Bärde bolsa kän gabat geldim şu wagta çenli. Ýagny şu wagt bolup düýn aýlanyp gördüm, biram şu gün daşaryk çykdym. Ýöne opşaýdamda hostellere zada seredeňde-de ýagny kän däl. Ýagny syýahatçylaryň az bolan ýerini isleýän bolsaňyz, tebigaty gowy görýän bolsaňyz, Laos gowy ýermika diýýän. Sebäbi şäherem bir hili oba ýaly bärde. Düýn gelýärkäk ýollary gaty erbetdi, böküp-böküp tuk-tukda geldik. Geljek ýerime ýakynlaşyp gelýän. Şeýle Unitele geldim. Içine gireliň, beýleki ýerlerden arzanmy göreliň. Şeýle sim kart bahasy 60 müň kip. Ondan soň şeýle tarifeler bar. Bahalaram şular. Men zat aldym. Gutarmaýan internet. Gutarmaýan ýöne Facebook, TikTok, YouTube zatda geçýär. Soň 30 gigabaýt bar daşyndanam. Bahasy şu bul ondan soň bu ikisi ýagny 7 dollar, 8 dollar ýaly zat bolýar. Iň arzan ýeri ýerinde. Dostlar şu wagt sim kartany aldym. Ýagny näçe 7 dollara sim kartyň bahasy 60 müň kip. Ondan soň zadyň pakediň özi 95 müň ýagny jemi 7 dollar boldy. 7 dollara bir aýlyk 30 gigabaýt biram zat TikTok, YouTube, Facebook, soň SMS-de öýtýän ýagny gutarmaýan internet aldym. Ýagny meň pikirimçe gowumyka diýip düşünýän. 30 30 gigabaýdy Google ondan soň beýleki ChatGPT şolar ýaly zatlary ulanmak üçin beýlekilerem hiç hili gutaranok eken. Ýagny 30 gigabaýt aýry olar beýleki TikTok, YouTube ondan soň Facebook olar otomatik awtomat gutarmaýan internet eken. Göni 30-dan iýenok ýagny. Şeýleräk ony aýtmak isledim. Birem zatdan hani näçe kip çekdim, näçe gitdi ony görkezmek isledim Enparadan. Ýagny Enparadan şeýle hasabyma seredemde 94 ýagny 95 dollar çekildi. Ýagny 95 dollaram 3831 TL çekipdir. Ýagny 40 40 nokat 41-den hasaplapdyr. Meň pikirimçe gowumyka diýip düşünýän. Ýagny hiç hili ücret zadam almadyk ýaly sebäbi gönümel gönümel çekdi diýip düşünýän. Sebäbi 7 dollar zat alýamyka diýip düşünýärdim. ATM-den çekeňde ýöne bul diňe 1 dollar alýar ATM-den ATM meň çekýän ATM-im 1 dollar alýar diňe ýagny 30 müň kip 1 dollar däl hani 1 do 1.4 sent ýaly zat alýar meň pikirimçe gowy başga ýerlerde sebäbi 7 dollar zat alýar diýip bilýärdim ýagny gowy barybir häzir şeýle göremizde-de 40-dan çekdi diýemizde, ýagny içinde TL bardy, TL-ni kyrkdan öwrüp aldy diýemizde hem, aňyrda Türkiýede hem şu wagt kyrkdan, ýagny meň ýitiren zadym bolanok şu wagt, oňa begenýän diňe. Ýagny bulary aýtýan, sizem belki gelersiňiz, belki diýip düşünýän, aýtmak isleýän we sim karta alan ýerim şu ýeri Unitel, ýagny bärden alyp bilersiňiz. Başga ýerde mysal üçin alsam, hostelde galýan ýerimde alan bolsam 12 dollardy. Bärik gelip aldym 7 dollar, 5 dollar peýdam boldy. 5 dollara men hem bir günlük nahar iýibilýän, hemem galjak ýerime töläbilýän ýagny. Oň üçin gowy meň pikirimçe. Şu wagt nahar saradym şeýle bir ýerde derýaň gyrasynda bahasy 2.3 dollar. Bürünç, ýumurtga, käşir. Ýöne men azrak geler diýip düşünýän, doýmaryn diýip düşünýän ýöne gitdim zat diýdim. Hani hemmesi jojuk jojuk bolup dur welin diýdim. Chicken diýdim, düşünmedi iňlisçe. Ondan soň gitdim terjimeden laos diline öwürdim we towuk diýip ýazdym. Ýagny türkçe towuk. Hemmäňize salam, gowy ýagdaýlaryňyz inşallah gowudyr. Bu wagt men Ýunesko-nyň sanawynda bolan şäher Luang Prabang şäherinde. Bärde üçünji günüm, üç günläp bu şäherde. We bu şäher barada biraz aýdyp geçesim gelýär. Bu birinji Laos barada bu şäher Ýunesko-nyň sanawyna 1995-nji ýylda girýär. Näme üçin girýär? Esasy şol öňki 1800 1893 1953 ýyllary aralygynda Fransiýanyň koloniýasynda bolýar Laos we o wagtlarda hem frans fransiýalylaryň guran binalary ondan soň şolaryň biraz täsirlerinden binalar şolar bilen şu wagta çenli hem şol binalaryň ulanylmagy bilen ondan soň owadan tebigaty, derýa we şäher binalary şolar bolany üçin ÝUNESKO-nyň sanawyna girýär we esasy sebäpleriniň biri bolan köçesini görkezmek isleýän. Şeýle şu köçe şu taýda hemme kişem surata çekilýär, sebäbi şol esasy ÝUNESKO-nyň sanawynda bolan köçe şu köçe şeýle agaç we daş garyşymyndan ýasalan öýler şol Fransiýa koloniýasy döwründe ýasalanlar. Intägem ulanylýanlary bar. Şu köçe Sisawuantuan köçesi diýip geçýär we göni bu gapdalymyzda-da zat köşk bar, Kraliýet köşgi, ýagny kral kral köşgi bar. Bulam şol Fransiýanyň gurluş täsiri bilen ýasalan şu wagtky wagtda muzeý bolup ulanylýar. Geliň onda muňa-da girip göreliň. National Museum diýibem geçýär we şu wagt ýapyk eken. On bir otuza çenli, ondan soň zat birde açylýan, bir otuzda açylýan eken bärik, ondan soň gelip göreris. Men ýene başga bir ýerigem gidip barýan bu gün. Hmong batik sanady diýip, ol şeýle bir mata berýärler. Şol matanyň ýüzüne şem bilen nagyşlary özüňiz eliňiz bilen ýasaýaňyz, çyzýaňyz we ondan soň ony boýa reňkli boýaglara batyrýarlar we size ýadygärlik bolýar. Bu gün ol tura gatnaşjak. Bir sagatlyk tur satyn aldym. Satyn aldym diýemde men zat Qguide diýip bir programma bilen iş salyşýan, ýagny TikTokda 3000 takipçiň bolsa, 3000 takipçiň ýa-da ondan köpräk bolsa, olar saňa zat berýär, 30 ýuro ýaly pul berýärler. Sen ol ýurony ulanyp, ýagny turlary her haýsam bolsa, her hili görnüşli-görnüşli turlar bolýar. Şony alýaň, şo puly ulanyp, diňe şo ýerde ulanybilýäň. Onsoň ulananyňdan soň, gideňsoň turdaky Başdan geçirenleriňi wideo zada surata wideo çekip tiktokda olary etiketlap olaň adyny ýazyp paýlaşýaň. Ýagny şeýdip mugt zada gatnaşýaň tura gatnaşýaň. Menem bu gün birinji gezek ony barlap görýän. Sizede görkezjek nesip bolsa. Şu wagtam gaty aç nahar iýmäne barýan. We bäri ýene bu şäheriň ýene bir meşhur zady daş tora görkezem gürläp otyrkam meşhur zady şaglowy bar. O şaglowa-da nesip bolsa giderin. Laos diýeňde birinji bilen şo ýeri çykýar. Gitmeseň bolmaz diýip we bärde ir bilen ir bilen 5-6 sagatlary arasynda ruhanylaryň nahar toplama zatlary bolýar, nahar toplama wagtlary bolýar. Ol hem şu wagt hem dowam etýär. Ýagny her gün irden nahar toplaýarlar. Ýagny bulam ruhanylaryň ybadathanalarda galyp ýaşaýyşlaryny dowam etýändigini düşündirýär we oň üçin hem bäri UNESCO-nyň girmeginiň sebäpleriniň biri. Menem nesip bolsa ertir ýa-da bilemok haçan görmän gitjek däl nesip bolsa. Şeýleräk şu wagtam nahar ýagny şol zadyň geçirilýän ýerine barýas aslynda şol ruhanylaryň nahar ýygnaýan ýerine ýöne bu wagt giç on bir on iki bolup gelýär eýýäm ol irden bolýar men şu taýda arzan bir nahar tapdym. Hem birazrak zady görkezerin, bazary görkezerin hem nahary görkezerin size. We biram bärde şu taýlarda agşamlary agşam bazarlary gurulýar, onam görkezerin nesip bolsa. Galanynam gowy görkezip geçerin. Uzaklaşmaň oň üçin. Gowy wideolar gelýär Laosdan. Belki köp adam ýagny menem bilemokdym, öň adynam bilemokdym, köp adam adynam bilenok belki. Ýagny adyny bilmedigimiz ýurdy size gowy görkezjek, gowy edip tanytjak diýýär-ä şolar ýaly. We arasynda türkçe ýalňyş gürlesem aýyplaşmaň sebäbi 5 ýyl aňyrda bolanym üçin isleseň islemeseň garyşýar arasyna. Şeýle aýdan ýerine geldim. Menýusy şular ýaly. Kiçi tabak 35-den, uly tabagam 50-den. Kiçi diýselerem kiçi däl, ullakan. Men düýn iýdim, doýdum gowy. We men şuny sargadym. Näme diýýär? Stir fried ribs diýýär, towuklysyny. Şeýle görnüşleri bar. Jojuk bar, sygyr bar. Şeýle-şeýle men towuk sargadym iň gowusy. Et sargasadym ýa. Ýa häzir bilmedim bu nämäň eti. Towuk iň gowusy diýip düşünýän. Onuň üçin şuny sargadym. 35 müň kip ýagny zat bolýar. Bir nokat 6 dollar bolýar. Başga-da bardyr bular ýaly arzan ýerde men bärini tapdym diňe. Göni bäri morning market şol. Ruhanlaryň nahar toplaýan ýerleri. Onam birazjyk görkezeýin naharym gelýänçä. Şeýle ir bilen gurulýar. Ir bilen gurulýar. Ondan soň sekizde zatda-da ýapylýar. Ir ýapylýar. Köp ýer ýapylýar. Hemmesi däl-de. Şeýleräk. Birem zat Bar eken bärde daşarda satýalar bürünç ýani bärde stick rice diýýärler-de ýemleşýän bürünç satýalar on kip ýani 50 sende zada bir giden berýärler düýn ondan aldym köçede satylýan budka ýaljak ýerde şolar arzan bolýar no spicy no spicy no chili Men ajy iýip bilemok, oň üçin no spicy diýýäňiz, ajy islemeýän, ajy islemeýän bolsaňyz burç şeýleräk. Taýda-da jynlaň suraty bar, bir zatlaň suraty bar. Laos. Şeýle. Bärde men bir hepde galarmykam diýýän bar-a. Bir gelen ýerimde gaty kän galýan ýöne bolsun, gowy görýän. Şeýle naharym geldi. Kiçi tabak diýenleri şular ýaly, uly tabak nähili bolýar siz göz öňüne getirip görüň. Şeýle meň pikirimçe gowy doýurýar. Düýnem şuny ýaly iýdim, başga görnüşrägini iýdim, ýöne doýdum ýene-de. Men naharymy iýeýin onda. Şu wagt Homang batik sungatyny öwrenmäne geldim. Şular ýaly ýaglyk ýaly zat berdiler. Şuny bir sagadyň içinde mum bilen, ýagny şem bilen boýap çykýan. Soňra size görkezerin. This turn the cover like yeah. Like this? Yeah. So this is a bamboo and this is a copper. Copper. Copper? Yeah. Okay. Yeah. So you don't hold too close here because the copper it's very hot. Oh, yes. Yeah. We just to hold a little far like this. Oh, like yeah. this? Yeah, like that. So when you draw a straight line, we use only the angle here. Only here. Yeah, not here. Here. Yeah. Ah, just there. Yeah, we Okay. use only here draw a straight line. Okay. We not draw like that. We do only like this. Hmm. Yeah. Okay. Yeah, we draw to yourself like that. Yeah. Understand. Yeah. Thank okay, you. you can try. Yes. This? No, you try. Just this? Yeah, Oh, just like that. Yeah. Like this? Yeah. Oh. Okay. But like, So you do, yeah, you move your arm, but your hand put on the table like this way. Yeah, and you draw like this. Your finger, yeah, like this? and then you drag toward yourself. Yeah. Yeah, Yes. it's good. Good. Yeah. You sure? Yeah. Yeah. Okay, so now next we learn how to turn the pen and dip the wax. So first you put your finger like this under the pen. Yeah. And then you turn a little like that. Yeah. So like this for to dip, and then you hold back, hold like this. Okay. Like Yeah. this. When you hold back, you put your finger like this and then hold like this. Yeah. Dip and hold back. Okay. Dip here, hold back to draw, and then turn, dip. Yeah, hold back, dip, draw, yeah, yeah. And you don't touch your hand on the pot because the pot is hot. very hot. Okay. Yeah. Okay. Oh. So, yeah. Draw, dip, draw, Yes. dip. Yeah. Okay. So now the copper it's very cool. Yeah, we dip maybe 10 seconds or 5 seconds. Yeah, I'll show you a little bit. So when you dip all the copper. Maybe 10 seconds. 5 minutes. Yeah. One? 5 seconds. 5 Yes. Yeah. Okay. Wow. Yeah. When you dip and then you hold back, you hold down like that, and then you tap the side. 1, 2, 3, 4, or 5, or 6, 10. And then you, when you hold back, you put your finger like this way, and then you hold. Yeah. And then draw. Yeah. You start the top to bottom. Yeah. You don't go too far. Yeah. Yeah. Wow. Okay. So you can try. Me try? Okay. Yeah, you turn like this, dip. Yeah. Wait, wait. In 5 seconds. Like this? I Yeah. forget. Yeah, draw like this to draw, but Okay. like this to dip. Yeah. Yeah, I try. Now you try. 5 minutes. 1, 2, 3, 4, 5. And up. Yeah, so you see the wax on the cover like this. The wax still cold. Yeah, you have to dip more. Oh. Yeah. If the wax cold, you draw not come out. Okay. So okay, I show you. Like this, still cool. Yeah. Because the wax, you see that. Yeah. You dip longer. Yeah. Yeah, like that's okay. And then you have to tap 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. And then hold back. Yeah. Okay, you can you draw. Yeah. Like this, right? Yeah. No. Like finish? Yeah, you, the wax finish, but you can dip more. Yeah, you, so now you dip only 1 second. Yeah, 1 second. Yeah. And then go back to draw. Like Yeah, too big. Yes, but I can too big. try this. When you point to draw, you don't hold to like Oh. that's too long because the web come out stay here Oh, too yes, much. yes. And then you hold a little like that, and then you point to draw. Yeah. Şeýle 4 sany zat berýär. Şeýle 4 sany saýlamagym üçin görnüş berdi. Şuny saýladym, çyzyp berýär. Yzyndan menem ýaňky ýaly şemler bilen boýap çykýan. This triangle we call pumpkin seed. Huh? Pumpkin seed. Pumpkin seed. Yeah. What's this? You can, you know pumpkin? Pancake? Yeah. Eat? Eat, yeah. Yes, I know. And then pumpkin seed. Huh. Yes. Yeah. Yes. Maybe. Look like. Yes. Yeah. Done. Yes. Thank you. Yeah. Okay, it's done. Do you want to write your name or email Yes. outside? My name and your name. Yeah. Yes. Please. But your name, ah, my name also can Lao language. Lao language. Yes. Yeah, you can choose. Uh, Şu wagt hamon batik ýaglygym dyndy şeýle bärik şäheriň adyny ýazdym ondan soň ýurduň adyny bärigem mi miniň adyny ýazdym maňa öwretdi bärigem öz adymy laos dilinde ýazdym laosdan ýagny luang prabangdan ýadygärlik gowy ýadygärlik ýagny boýnuma zadyma ýaglyk ýaljak Ulanmaly. Indi muny şeýle bärleri şemden edilen şemler bilen çyzyp çykdyk. Muny reňke boýaýarlar. Ondan soňam ertesi gün alyp bilýäs, reňkli bolýar. Ýagny ertirem ýene görkezerin. Şu wagt reňkiň içine goýýas. Şeýle. Wow. Later indigo right? Yeah. Wow. Okay. Şu wagt içine goýduk reňkiň. 5 minut ýaly garaşýas. Ondan soň şu taýda şeýle serip goýýas. We ertir 5-de alyp gitýän. Meň çyzan zadymy, ýaglygymy çykarýas. For change color. Yes, indigo. Ýagny gök reňke öwrülýär hälki ýaglyk we bu matany Wýetnamdan alyp getiripdirler. Elle dokalan. They wait until tomorrow. Wait like this. Oh, good. And then remove the wax. Yes. Anything you draw, you can see the white. White? Yeah, Ah, yes. like a Yes. like a this. Yeah. Yeah. We Like Ah. this. Yeah. Oh, very good. Yeah. Soňunda şular ýaly bolýar, gök bolýar diýýär. Indi, indi şeýle ullakan görkezmelik, hani gelenlere çyzýan eken. Suratyny şeýle galam bilen çyzypdyr. Ondan soň şular ýaly bärlerini şem bilen üstünden geçipdir. Bu Hmong öýleri diýýär. Hmong obasyndaky öýler we gyzlaryň geýýän eşikleri, soň oglanlaryň geýýän eşikleri biziňki ýaly börük. Şeýle. This look to you everywhere drive but don't remove. Thank you so much. Yeah. Thank you. Thank you. Yeah. Soň haly şular ýaly indigo reňkli we muny nähili ulanjak? Like good? Wait, wait, wait. Şular ýaly belki. It's good or no good? Good. Good. Soň haly şeýle. Şular ýaly edip ulanaryn belki. Bir saatlyk kursum dyndy. Bir saat diýsegem, 2 sagat-a bolandyr. Sebäbi birde geldim, 3 boldy. Zat soradym, ondan soň gürrüňdeş bolduk. Gyzam gaty gowja eken, laosly we zat diýýär. Näçe dogan diýip sorady. Menem 5 gyz dogan diýip soradym. Ol aýtdy, biz 10 çaga diýdi, 6 gyz diýdi, 4 sanam oglan diýdi. Ýani belki Laosda-da kän çagalylar ýaýran diýmek diýip düşündim. Ýa zaten halky az, biziňki ýaly Laosyň 6.5, ýok, 7.5 million biziňki ýalyrak, gaty kän däl. Şeýle-de owadan ybadathana bar. Göreliň bilemokda. Laosly gelnejeler şular ýaly gezýär. We maňa zat diýdi, Hmong obasyny görkezdi. Hmong obasyna, öz obasyny. Ertir oňa gidip görmegim ahmal. Motor bilen motor alyp içine girmek bolýarmy bilemok. Bir zatlar aýtýarlar. Girip göresim gelýär-de. Bilmedim. Şeýle kamerany gizläp gireýin. Içinde bir zatlara bölüşýärler. Menem kän sorabilmedim. Aý. Iňlisçe-de bilmänsoňlar kän gürleşeslerim gelmedi, bilemok. Daşyndan seredip gaýtdym. Köşk ýa. Laosly adamlar bilmedim gowardim menä. Şeýle ýene bir tapynak ybadathana. Muň owadanlygyny göräýiňdä. Owadan ýasaýalar. Ýagny bu buddizmde owadan edip ýasaýalar reňkli reňkli. We bir giden bar ybadathana. Gelnejemiz näme diýýär? Zeýrenip otyr. Wow. Nagyşlaryny göräýiň-dä ýasalyşyny. Şeýle. Bu gün nesip bolsa günüň batyşyny görmäne gitjek, sebäbi ýagyşly däl. Gün gowy bolarmyka diýip düşünýän. Bir meşhur depesi bar eken, oňa gitmekçi. Bu ybadathana-da şeýleräk, ýagny.